Assalamu alaykum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen Gülcemal Maydymynyň kakuwyny, akordyny öwreneriz. Öňkü başlaýşymyz ýaly kakuwyndan başlarym. Oň kakuwy şeýle bir tanymal kakuw. Başgaça maňa tançywalyny kakuwam diýilýär. Näli kakylýar. Bir gezek başamarmy bilen aşağı diýýär. Soň üç şarmon bilen ýygyderlikke ýokardan aşağı serpikdirýär. Tır ölçüsini. Aşağı serpikdirýär. Ýokary aşağı. Täzenden aşağı serpikdirýär. Ýokary aşağı. Aşağı serpikdirýär. Ýokary aşağı. Ýoşlukdan gaýtalayyn. Aşağı, serpikdirýär, ýokary, aşağı. Soň haýaljykdan öwrenip soň şu dünýalak tiýilgeçen gelberim. Kakuw öwrenen bolsak akordlaryna geçelim. Berde akordlaryny 3 akord, zatda 3 akordda çalynýar. Ýagny ayam akordda, soň G akordda, biram F akord. Ayam akordun tutuluşu näli? 5-nji perdede bare tutýar. Soň 7-nji perde 5-nji we 4-nji darlar. Şeýle. Ayam molluşy. Ýani eger bare tutup bilmeýän bolsaňyz ýa bare üçünden bare tutsaňyz eliňiz agyrtjak bolsa, şu ayamy berden tutup bolýar. 2-nji perdede 3-nji we 4-nji darlar, 1-nji perdede bolsa 2-nji dar. İkisem şulan ayam. Haýsynda çalamazda da ýalňyş bolan ok. İkinji G. Ol 3-nji perdede bare, soň 5-nji perdede 4-nji we 5-nji darlar. Soň 4-nji perdede bolsa 3-nji dar tutýar. Muňam bare tutulýan görnüş we ýagny 2-nji perdede 5-nji dar, soň 3-nji perdede 6 we 1-nji darlar. Şulam ikisem G akord. 3-nji F akord, G akordun tutuluşy ýaly göne 1-nji perdege gelämeli. Ýani 1-nji perdede bare tutýar, 3-njide 4 we 5-nji darlar, soň 2-njide bolsa 3-nji dar. F akord. Ýöne F akordun barasy tutulýan görnüşi ýok. Şoňşuňa şuny munna tutmaly bolýan, barada tutmaly bolýan. Akordlary öwrenen bolsa indi başlaýyn. Ýanky bir gezek çalýar, şeýle şol bir kruklu aňlatýar. Niher akordda näçe kruk çalmalygyny aýdyn. Ýani zat ayam akorddan başlaýar, ayam akordda biz 6 kruk çalmaly. Ýani näle diňle? Tanan soň G akordda 4 kruk. Soň F akordda 4 kruk. Soň ayam akordda iň soňuna 2 kruk. Aydym tutuşun ýaly ýygyderlikde bitýär. Ýene bir gezek gaýtalalyň başdan aýak. Başda ayam akord 6 kruk oýnaýar. Geberden oýnap görelik. Ayam akord 6 kruk. 2 3 4 5 6. G akord 4 kruk. Soň F akord 4 kruk. Ayam akord iň soňuna 2 kruk. Hani aydym bilen aýdyp görelik. Ýanky sany ýygyderlik boýunça sanap öwrenip çalyp soň aydym bilen aýdyp görelik. Ýani Özüňa baramda seni ilki görende hayran etdi gül cemalym ýyramda
Gene täzenden gaýtalaly ýa-ni altydan Özowama baranda seni ilki görende hayran etti gül cemalım yanımda ölümde. Berden oynak göreli kara saçlarım bakıp doyma kara gözüm senin gül cemalım yanımda ölümde. Kara saçlarım bakıp doyma kara gözüm senin gül cemalım yanımda ölümde. Şunyalık Sawulun görünüşün halan olsanız like koymayı ýatdan çykarmaň. Sizin goýýan like'yňyz maňa howes süretýär. Şoň üçin her gerek ýatlatýan size minnetdarlygyňyzy bildirmek üçin hokman ýekeje like'yňyzy gyskanmaň. Eger video size peýdal bolan bolsa. Bugünlükçe sag bolun, inniki video şenli hoş sag bolun.